Milli Halas Ediş Komitetinin güýje girmeginiň esaslary. Ve ine 6 punktdan ibaret. Birincisi, Türkmenistan'da devlet ve konstitüsyon kuruluşunun yokluğu. İkinci, konstitüsyanın 3. maddasının 2. bendine esaslanıp hakimiyetin ähli kuruluşlarını kanun çıkarıcı, yerine yetirici ve kadiyet, urumaçılıklı cinayetçi toporun öz eline geçirmeli. Üçüncü, Türkmenistan'ın halkına karşı genosit ve terör, yani korku usullarının ginden kullanılmalı. Dördüncü, halkın ağına sindirilen korku ve korrupsiya zararlı siyasi, iktisadi ve sosyal yağdayların yurtta devamlı ağırlaşmalı. Beşinci, Türkmen halkının vatanını terk etmeye, sezevar edilmeli ve izine dolanmağının tetiklenmeli. Altıncı, vatandaşların ähli azatlıklarından ve hukuklarından mahrum edilip halkın ulçuluk derecesine düşürülmeli. Yine şu 6 maddadan 6 punkttan ibaret yine esasi bizim Milli Halas Ediş Komitetinin güýje girmegine esasi hizmet ediyen yine şu 6 tane maddadan ibaret. Yine şu her maddan üstüne her punktun üstüne yekeme durup geçmekçi ve son açıklamalarını vermekçi ve yetirmekçi ve matlatanır. Yukarıda korkudulan bedbahtçılıkların 30 yıllar devam etmeli ve hiçbir çözgüdün getirilmeleri konstitüsyanın kepilliğinin yokluğunun doğru suutnaması bolup duruyor. Neticede getirilen suutnamalara salgılanıp gelecekki nesillerimizin önüne Türkmen halkı Milli Halas Ediş Komitetini döretmeye cevapkarlıdır. Birinci madde, Milli Halas Ediş Komitetinin güýje girmeginiň esasları. Türkmenistan'da devlet ve konstitüsyon kuruluşun yokluğu. 2006 yılın 21. dekabrında Gurbanguly Berdimuhammedov konstitüsiyada görkezelen tertip düzgünleri gödek bolup prezidentlik vazifesini bir kanuna yerledi. Düşünürsüler. Birinci, Türkmenistan'ın şol döwürki hereket ediyen konstitüsiyasyna layıklıkta ölen prezidentin, yani Saparmurat Niyazov'un ornuna 3 ay möhlet bilen meclisin şol döwürki başlygy Öwezgeli Ataev gelmelidir. Emma köşkde dören dil duşukluğun netijesinde Öwezgeli Ataev tutsuk edilip azatlıktan mahrum edildi. Neticede cinayetçi topor hükümeti basıp aldı. İkinci, Türkmenistan'ın şol döwürki hereket ediyen konstitüsiyasyna layıklıkta prezidentin vazifesini wagtlaýyn yerine ýetirýän şahs, ýagny Gurbanguly Berdimuhammedow'un geçirilmeli saýlawlarda prezidentlik vazifesine dalaşgar bolmagy haky ýok. Türkmenistan'da vatandaşların hak hukuklarynyň bozulmagy bilen bir hatarda emlak goragynyň ýoklugy. Düşünürsler. Birinci, yurdun içinde ilatın etraf ve velayetlerin arasındaki iktisadi ve fiziki katnaşıkları ve olorun durmuşunu girdilen bir kanun çeklendirmeler. İkinci, rayetlerin yurttaşını çıkmağı ve yurda dolanmağı bolan hukuklarından doğru mahrum edilmeli. Üçüncü, rayetlerin şahsi eýetçiliginde bolan öýlerin ve emlakların eýesinin razylygy bolmazdan yıkılmagy ýa-da dargadylmagy, şahsi emlaklar üçin degerli we degişli kompensasiýalaryň tölenmezligi. Netije, Türkmenistan'ın konstitüsiyasynyň kepilligi we dolanlary doly kontroldan çykdy. İkinci madde, konstitüsiýanyň 3. maddasynyň 2. bendine esaslanıp hakimiyetin ähli kuruluşlaryny kanun çıkarıcı, yerine yetirici ve kadiyet, urumaçılıklı cinayetçi toporun öz eline geçirmeli. Parlamentin 125 agzasynyň hiç biri halk tarapından hödür edilen ya da saylanan adamlar değil, iş yüzünde parlamentin hukuklarynyň doly yatırılmalı. Täzelikde
56 adamdan ibaret halk maslahatynyň döredilmegi konstitusiýaga garşy bolup Gurbanguly Berdimuhammedow özüni halk maslahatynyň başlygy diýip elan etdi. Yerine ýetiriji hökümetiň baş tutany şol bir wagtda ýene-de Gurbanguly Berdimuhammedowyň kut özü bolupdy. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarma Jemgyýetiniň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň aýarlygyny döwletine. Türkmenistanyň ähli guruluşy tuğdagyny Gurbanguly Berdimuhammedowyň giýewi Nazar Erejepow dolanýar. Türkmenistanyň uly, orta we kiçik biznes işleri tutuşlygyna Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýegerleriniň golasynda. Sud hakimiýeti, prokuratura, gümrük, migrasiýa, polisiýa we meheme milli howpsuzlyk ministrligi guramalary konstitusiýa ýa-da döwletiň kanunlaryna därle diňe Gurbanguly Berdimuhammedowyň jenaýatçylyk toparyna hyzmat etmäge mejbur ediler. Üçüncü madde, Türkmenistanyň halkyna karşı genosit we terror, ýagny gorky usullarynyň giňden kullanylmagy. 2019-njy ýylda dünýäde mevcut başlan COVID-19 pandemiýasy sebäpli ähli döwletlerde bu keseliň garşysyna dürli görnüşde göreş elan edildi. Diňe Türkmenistanyň şu güneçeli bu keseliň barlygy ikrar edilmedi. Türkmenistanyň COVID-19 bilen kesellerleriň we kesellen ölenleriň sany Türkmen we dünýä jemgyýetçiliginden giýlenip gelýär. Hökümet keselçilige garşy göreşmegiň ýerine halky köpçüliklerin dörlü dabarlara, çärelere iýigi giderli gatnaşmagy mejbur edip gelýär. Türkmenistanyň ýaşaýyş ýerlerine ýakyn gurulan zawod fabriklaryň öňürýän ziýaly galanylarynyň tebigaty daýalamagy sebäpli döreýän dörlü agyr keseller adamlaryň köpçüliklerin kesellemegine we wagtynyň ýogulmagyna sebäp bolýar. Türkmenistanyň siyasi, dini we öwbaşda pikirli adamlaryň bir kanun tutsak edilmeli. Olaryň gözlüğini şertdi we darzynlarlarda degişli medisina hyzmaty bolmady harly hemde psihiki we fiziki basışlar aslında saklanmalı, öldürülmeli ya da yitirmedilmeli sistematiki terzde alınıp barılıyor. Yukarıda görkedilen şartlar ve çareler Türkmenistan'ın halkına karşı edilen genosittir. Türkmenistan'ın rayetleri halk hukuklarını talep eden halatına, hükümetin alıp barayan siyaseti hakkı öz fikrini aydan halatına, sosyal medya ulgamlarını kullanan halatına, olary ve olaryň yakın garnaşlaryna yuridik hukuk goraýjy organlary tarapyndan işlerinden kovmak ve azatlıktan mahrum etmek ýaly gorku duýgusy salynýar. Hatta käbir halatlarda beýguna adamlar yitirmedilýär. Mektep ýaşyndaky çağalardan başlap ähli watandaşlaryň şahsy, mobil we beýleki ara gatnaşyp enzamlaryny eýesiniň islegi we razylygy bolmazdan bir kanun ýagdaýda hökümet tarapyndan iýidi giderli barlanyp durulmaly. Diňe belli adamlaryň därle ähli Türkmenistan watandaşlaryna bil kaslaýyp gorku duýgusy salynýar. 4-nji madde, halkın aňyna siňdirilen gorky we korrupsiýa zararly siyasi, ykdysady we sosial ýagdaýlaryň ýurtda dowamly agyrlaşmaly. Soňky 100 ýyllykda öňkü kommunistik we soňky ýyllaryň diktatura rejimi tarapyndan halkın aňyna siňdirilen gorky we korrupsiýa netijesinde watandaşlaryň hiç birinden täze pikir we düşünje ortağa çykmady. Netijede Türkmen jemgyýeti köpçüliklerin ähli tarapdan degradasiýaga uçrady. Düşünürsler. Birinci, konstitusiýada görkedilen hak hukuklaryna garamazdan Türkmenistanyň ilaty, TSSR we garaşdyrlyk zamany döwlet siýasatynyň gaty uzakda saklanyp gelýär.
Türkmenistan'ın karastırlık yıllarına halk iktisadi, hak ve hukuklarından mahrum edildi. Üçüncü, hükümetin alıp barayan hıyanatçılıklı siyaseti neticesinde neşe feriştelerinin ilatın arasında giyinden yayradılmağı ve gün-günden artyan işsizlik derarlı, köp sağlı maşgalaların dargamağı bilen sağdın neslin yetişmeğinin öňe alınmağı sebäpli ilatın sosyal düzümi dolu bozuldu. Neticede Türkmenistan'ın siyasi, iktisadi ve sosyal kuruluş dolu çöktü. 5. madde, Türkmen halkının vatanını terk etmeye sedevar edilmeli ve izine dolunmağının tetiklenmeli. Bir kanun hükümet, halkı mal mülklerinden ve hak hukuklarından mahrum etmeli, köpçülüğü yurdun taşına çıkmaya mecbur etti. Ekleş gözlüğünle yurdun taşına çıkan Türkmenistan vatandaşlarının käbir masala azaları hükümet tarafından bilkaslayın greve alınıp alınmadığı sebepli kazançlarının ağrımlı bölümünü yurda, yani çağalarına ve kartasal enatalarına uğratmalı olayarlar. Bank sistemasının düğünden yok edilirliği sebepli onların uğradayan daşarı yurt valutalarının yurda girişi kuramaçılıklı cenayetçi toparın kurunan hileli schemaları arkarı amala asırlayan. Hileli schemaların bu görünüşü köpürün diktatör rejiminin yılı-yılıdan ullanayan usulü olup duruyor. 6. madde, vatandaşların ehli azatlıklarından ve hukuklarından mahrum edilip halkın kulçuluk derecesine düşürülmeli. Kanun boyunca prezident vazifesi konstitusiyanın yekete kepili deyilip görkedilir. Emma durmuşta konstitusiyanın kepili olup duran prezident sol konstitusiyanı ayak astına depeleyer. Mesela Türkmenistan'a geçirilen ehli saylovlar ve referandumlar halkın fikri sorulma gizli yağdayda geçirilen halk haddine hükümete bahsetli netice ilan ediliyor. Prezident saylovlarına şu vaatli diktatör inkes 95 ve term referandumlar olsa hemise bir ağızdan razı sesin alıyor. Sol bir vaktin özünde saylamağı ve saylanmağı hukuku olan 60 ve term rayetlerin yurttaşında olmağına karamazdan daşarı yurtlarda hiç yili saylov nokatları vurulmayan. Neticede halk saylanmadık prezidente ve işlemeyen kanunları basış ve beyni yuma metotları bilen boyun eğdiriliyor. Saylamak ve saylanmak hukuku elinden alınan cemiyeti korku, basış, anlav, türlü manipülasyalar ve sahnalaştırılan propagandalar bilen halkın an düşüncesini düplü zehirler cemiyeti dolu degradasya sedevar ettiler. Konstitusiyanın orni, korumaçılıklı cenayetçi toparı behvitli bolan tasan reformaları dere içi boş bimani maksatnamalar, yani altın asır, teze oğlu, dalkınız, ferahatçılık, bereketli, açık kapılar siyaseti, ınışmağın yılı ve şuna mendeşler ve mecburi çağrılar bile çalışırlı. Hormatly vatandaşlar, yukarıda görkedilen etbaatçılıkların 30 yıllar devam etmeli ve hiç bir çözgüdün getirilmeyenliği, konstitusiyanın kepilinin yokluğunun doğru subutnaması bolup duruyor. Neticede getirilen subutnamaları salgılanıp gelecekki nesillerimizin önüne Türkmen halkı Milli Halas Ediş Komitesi'ni döretmeye cevap geldi. 2020 yılın May ayının 20'si Milli Halas Ediş Komitesi ilan edilen gününden yanlış günden video yürüyen Milli Halas Ediş Komitesi'nin dolanırış gengesinin eginnes yol başçıları Sapar Iklimik ve Harmara söylüyor. Dinleriniz için sağ olun.